بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Hürmetli, muhterem, baş tacı olan ustadlar, yüzleri nurli, dilleri doğali, yaşlılarımız hacd edile, yürekleri nuru iman bilen yalfıllayan kıymetli, erzişli, cavan yigit dostlarım. Huday Tebarek ve Teala hemmenizin bir mübarek ayın içinde etiyen taat ibadatlarınızı, Hudaýyň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan ellerinizi, dininiz, dünýäňizi çiğnetýän hayır dogalaryňyzy Allah baryňyzdan kabul etsin. Hudaý Tebarek ve Teala emniyeti, can saglygy, nygmat bolşalygy başymyzdan aýyrmasyn. Hudaý Tebarek ve Teala oturuşyklary, jelasatlar bereket edip, aýtýan eşdiýärlerden kabul edip, aýtýan eşdiýärlere amel tawfygyny berip, iki dünyada eserlemiz bilen bile saadetten ayırmasın inşallah. 33. jelese Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın mübarek siretinin içinde muhimrak gurrun edilecek zatla Musayleme-i Kezzab şu ummata inki zererli, inki hatarlı olan Musayleme-i Kezzab'ın bir şahsiyeti var ada. Hoşo bilen inşallah forsat bolsa jenge girilýä we Musaylemeň agybatyna molýalligi deslapky gurrun. Muň içinden alınjak dersle Kezzab diýdigi, yalan alýan diýdigi, beter yalan alýan diýdigi. Bir yalan marada Musayleme-i Kezzab İslam'a inki hatarly bolan şahsiyet diýip aýdylýar. Yani İslam'da iddiayı nubuvvet edip min Muhammede aleyhissalatu vesselam peygamberlikde men şo bilen şerik boldum. Hudaý men şo bilen şerik etdi diýakadany şu ummata inki hatarly bolan Musayleme. Yemame diýen ýerde Nejd diýen ýurdun Yemame diýen ýerine bir dünýä gelipdir. Bu adam ozallan bir hersin ýerine gezip ýören, özü bir dünýäň ýerine gezip ýören, özü bir magamyň ýerine gezip ýören adammışdyk. Tamam diyar Arab ajamlary öz aýlanypdyr bi. Bir usluplary, yani adamlar näzire özüne igfal etmegi, adamlar näzire özüne çekmekligi, jelb etmäni bir öwrenip tejrübe kesbeden bir şeýle bir Hudaýa yalan iftira aýtýan bir şahs Musayleme. Sahih Buhari'de gelýär. 9-njy ýyl Resulullah aleyhisselam hicrette, yani Medine barandan 9 ýyl bolanda Musayleme-i Kezzab Beni Hanife bilen, yani öz taifalary bilen bir näçe adamla walakadan bula üýüşip gelipdirler. Musayleme-i Kezzab şolaň arasynda öz gurrun etýän bolmaly. Yani Resulullah aleyhisselame sataşypdyr, ha Resulullah aleyhisselami görüpdir. Resulullah aleyhisselamyň mübarek eline bir nahl, hurma bağın bir çiýwyg varmışdyk Resulullah aleyhisselamyň mübarek eline. Yankı Musayleme adamlary öz gurrun etýän bolmaly. Öz aýtýar: "In ja'alali Muhammed el-emra min ba'dihi tabi'tu." Şu Muhammed eger meni öz ýanyna desterast etse, meni özüne janeşin etse, meni özüne halife etse, men şoň ýerine düşjek diýakadan şol Medine gelenine 9-njy ýylda şu fikir bilen şunu aýdyp duran adamlaryň arasynda ýuwaşrakdan Resulullah aleyhisselam Hudaý Taala bildiripdir Resulullah aleyhisselami Musaylemeň niýetini. Fa aqbala ilayhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İzni bakakadan Resulullah aleyhisselam gözläpdir. Seni adama diýipdir, eger maňa şu elimdäki çiýwygy berdiýseň, şu çiýwyň öze dursun, saňa şuň ýarsyny bermerin saňa diýipdir.
Şu çiviga dursun, şu çivin yarsın adamı sana bermerin diye. Musaylime kezzab 9-njy ýylda Rasulullah aleyhisselam häzir vefat etmäkäde Medine gelipdir da. Şondan öwürliye Rasulullah aleyhisselamyň ýanyndan gitýär Yemamäge, ýani öz diýaryna, Nejd ýurduny. O tak barandan soňra özü iddia-i nubowwet etdi. Men peýgamber diýip başlaýar. Hudaý meni Muhammed bilen şerik etdi peýgamberlikde diýakadan aýtdy. Ulu bir fitne bolupdyr da. Geçen jelesi aýtdyk-a, likulli saqit laqit diýdi Araplar. Her bir galanyň açany eýe bolýan adam da bamyşdyk da. Şimen peýgamber diýip duran Musaylemeň ýyzyna 40.000 adam düşüpdir da. Yani ulukon bir İslam'a ulukon zerbäni vuran, inki ulukon fitne bir şer bolan Musaylemeň ýyzyna düşeli, Musaylemeň öz diýip aýdylýar. Bir rivayetde 40.000 de 60.000 diýip aýdypdyrlar. Yani şygat adamlar gumralyga çeken Musayleme. Bihe were özü ozal Arab ajem diyarlara gezensen, Kur'an'ın uslubuny, Kur'an'ın tariqini bir toraý özü öwrenakadany adamlara garşyn Kur'an'ın sepki bilen adamlara öz bir zatlary goşýan bolmaly. Maňa da wahy gelýär diýakadany. Nauzu billah, ýöne fakat men aýtýan zatlary ulamalar aýtýar. İbn Kesir rahmetullahi aleyh El-Bidaya we Nihaya diýen tarih kitabynda Musaylemeň aýtýan gurrüňini agzap ýazyp, oňa fikrimiz meşgul edip, ýa-min diýen zatlaryň agzap durmaklygy aslan wagt goýmak da heýf diýip aýtýar. Ýöne fakat bir adamlar bir müteäccip bolar ýa, ey min diýen zatlar da näme diýakdany? Adamlara şoň bir bi erzeşligini, bi mäna goşýan zatlaryny bildirmeden şirim bir näçe misallary guraýlypdyr. Ýogsa bir aslan şoňa fikir edip, oňa okyp ýa oňa mänasyny da fikriň meşgul edip durmak bir heýf zat diye. Eyni Kur'an'ın uslubundan bir de öz maňa şu wahyyle gelýär diýmişdik. İnna a'taynakel kevser fesalli li rabbika wanhar inna şani'aka huvel abtar. Yürekler deşýär. İçinde mäna bar, içinde vecazet bar, içinde hikmet bar. İmme bişiňe meňzeşlek inna a'taynakel mujahir fesalli li rabbika wajahir inna mubghidaka rajulun kafir diýakdany şol usluba wara şoňa meňzeşlege diýakdany adamlar gumrah etýärmişdik. Nauzu billah. Ya bir manasy ýok zat aýtýärmişdik. El-Qari'a surasyny meňzeş her sura Rasulullah aleyhisselam ýinse şoňa meňzeşrek goşýan bolmaly. El-Qari'a, mal-Qari'a we ma adraka mal-Qari'a. Yevme yekunun nasu kel ferashil mebthus. Mana va içinde kıyameti bir lehzen içinde Hudaý Taala bir näçe ayetin içinde adamlaryň ahwalatyny Hudaý Taala tasavvur surata çekýär. Bir de şoňa meňzeşrek fa uslubuny nauzu billah haşa şoňa meňzeşrek de diýip aýtmak dogurda ýöne öz ýanynyň özü menne goşýan maňa da wahy gelýär diýakadan aýtýan bolmaly. El-Qari'a ýerde el-fil diýen bolmaly. Ay fil وما الفيل وما أدراك ما الفيل فيلن نامدين نابل يانثن له خرطوم طويل on uzun bir hortum madiyakadan bir muzahrafattan bimani zatlardan aýdyp emma mutaassifana adamlar da men ýyzyna düşýänmişdik. Her hal bir Musayleme Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek ömrüniň ahirlaryna iddia-i nubowwet etdi. Rasulullah aleyhisselam'a 2 däne ýylçy beripdir bi Medine garşyn. Özü ýazypdyr min Musayleme Rasulillah ila Muhammed Rasulillah. Musayleme Rasulullah'dan Muhammed Rasulullah'a diýip şeýle bir gostah özüne hiç dat gelmeýärligini bilýär. Emma milleti azyrmadan şirim Rasulullah aleyhisselam'a namy berip 2 adama eltiňsin ýakadan getirýär. Ey Muhammed men sana emri nubowwetde meni Allah sen bilen şerik etdi. Yerin yarsı senki bolsun, yerin yarsı menki bolsun. Ey be peýgamber dünýäň ýüzünde gezip özü etdiň nubowwet etdi. Rasulullah aleyhisselam Musaylemeň iýveren 2 däne ýylçysine Rasuluny aýdypdyr. Siz Musaylemek näme diýäňiz? Şon dogry peýgamber bilýäňizmi diýipdir. Ol adamlar 2 däne gelirler, hawa biz şon kabul etdiýäs peýgamberdiň bilýäs. Rasulullah aleyhisselam gahary gelipdir. Ören ýöne ýylçy bolup gelýäne Rasula zat diýilmeýär diýipdir. Ýogsam siz adamlar şoň ýalansydyň bilip diýňiz ýene peýgamber diýäňiz, ören size zat diýmeler da ýogsam siziň kelläňizi alartdym diýipdir Rasulullah aleyhisselam.
Ören size ýöne Resul bolup geldiňiz, zat diýmelle da diýip Resulullah aleyhisselam müň iýberlerini gaýtarypdyr. Emma Resulullah aleyhisselam de nama ýadakydan bir mübarek sahabasyndan iýberýe, Musaylemek bir nama baran wagtynda Resulullah aleyhisselamyň iýberen ilçisini şehit etdi, öldürýär ýaşatady. Şizre bir namar, şizre bir İslam alemine bir şizre şer bolan bir şahs. Öz ýanyny özü minne mucizelenma diýakydany kököjek bolýanmışdyk. Emma muňa kezzep diýilýärli Hudaý Taala muň ýalanyny hemişe ýüze çykarýarmışdyk. Muňa Musaylemeye kezzep ma'ruf bolýany Hudaý Taala ol her zat etse ýalanyny Allah çykarypdyr. O muň ýalanyny Hudaý çykaransaň muňa kezzep diýip at beripdirler. Resulullah aleyhisselam bir wagtda bir guryp yatanmışdykda, şoňa mübarek agyzynyň suwun Resulullah aleyhisselam tüýkürýär, oklaýar şoňa Resulullah aleyhisselam. Ýanky guy bereket bolýar, suwdan dolup durupdyr. Musayleme de Resulullah aleyhisselamyň edeni işini etjek bolakadan agyzynyň nejis suwuny guy oklanyny guy siňip gidipdir. Suwdan tamam guryp ýatypdyr da. Hudaý Taala myň ýalanyny ýüze çykarypdyr. Ya Resulullah aleyhisselam dehret kılyan suwuny mübarek diýilakadan bir ýeri guýulsa bereket bolýar. Bir de dehret kılakadan bir hurma bagyň nählin düýbüne guýulan wagtynda şo taýda hurma bagy guryp hoş bolupdyr da. Resulullah aleyhisselam binäme etse Hudaý Taala bir Musaylemeň ýalanyny ýüze çykarýarmışdyk. Ya bir wagt iki däne çağany getiripdirler. Şoňa bereketten sirem doga etjek bolakadany elni ol çağalyň başyna goýanny biri akyllan çaşdyr, biri de dil peltek bolup kepläp başarmandyr. Hudaý Taala binäme etse şoň bereksini kökedýärmişdik. Ya bir adamyň gözüniň muşkili bolakadan getirilipdir. Muňa Musayleme doga eden kisiripdir. Ol öňküden beter göz gaflakadan kullen köretdir. Hudaý Taala binäme etse ýalanyny çykarýar. Muňa Musaylemeýe kezzep diýilýär. Ahnaf ibn Qays diýen adam bir wagtda Musaylemeň ýanyna barypdyr da, işide peýgamber, özüne peýgamber diýen kisirip ýö. Ýanyna barakadan ýygynyň çykýar, adamlara aýdypdyr: "Ma huwa bi nebiyyin sadiq." Ol adam bir sadyk, dogry aýtýan peýgamber da diýipdir. Wagty peýgamber bolmadygy bilen wala bi mutanabbi'in hadiq. Ay peýgamber sirip ýö, ökde peýgamber sirýän ne diýişi diýipdir da. Bir samsyk, bir jahil, bir ahmakçy diýipdir. Ay bir mahirligi de ýoksa peýgamber sirýse da bir daýawlygy, mahirligi de ýok, bir ahmagyň mirişdiýakydan çykýardyr da. Araplaryň arasynda bir zerbul mesel bolup galypdyr. Bir adam beter ýalansy bolsa, akzabu min Musayleme. Hey Musaylemeden ýalansırak da diýip adamlar meni zerbul mesel et goýupdyrlar. Muň içinden almal dersimiz mümin musulman dogalla. Hatalyň hemme ýalňyşlyň iň başy ra'se hatiye, tamam hatalyň başy yalanlar ha. Yani şu adam yalan bir zady aýtýar-da, şu bila fasyla onu dogurlajak bolýar, ýene yalan aýtmaly bolýar, ýene dogurlajak bolýar, ýene yalan, ýydy görýän, o ne kadar bir zatlara barypdyr. Tamamy hatalyň başy yalanna. Mahtumul İşan nagat awadan aýtýar, bar sözüne kulak goýgun bileniň, bar sözüne kulak goýgun bileniň ahyry hiç ýere ýetmez ýalanyň. Ýalanyň ahyry hiç ýere ýetmer ha. Ay bir ay ağlarsyň, bir ýyl ağlarsyň, bir gün ýüze çykarda. Bu ağlamak buň jembetin aýtsaň her zady gyrkide bermel ha. Bir zinany adamsyny Allah gezasyň, ahyrda asylmaly bolýar, hiç ýere ýetmeýär. Bir adam zinanysyny Allah gezasyň, ahyrda asylmaly bolýar. O Hudaý onu her ýerden açmaly bolýar. Ahyry hiç ýere ýetmez ýalanyň. Ay her işte yalan bolsa ahyry hiç de barmaýar da. Musayleme 40 000 nefer ýerine düşüripdir. Emma näme bolýar agybaty? Hiç ýere ýetmeýär. Tamamy hatalyň başy yalan niýaýdylýar. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy: "İyyakum vel kezib." Hay saklanyň şu yalandan dipdir Resulullah aleyhissalam. Saklanyň, habardar bolun, barmaň. Nämege? Şu yalana. Yalan niýanyň fuzura çekýändir, telekelige çekýändir. Fuzur telekelik de adam oda çekýändir. Bir adam şu yalan agzyndan aýyrmany, madam diline yalan bolsa dipdir Resulullah aleyhissalam. İmam Buhari, İmam Müslim'in rivayeti.
Bir adam mıdam şu yalanını koyman, iki keplede bir yalan bolsa, asmanna Hudaý Taala'nın yanına kezzep yazılýar dipdir. Şol adam asmanlarda yalançy adam diýä kadany tamam perişteli Hudaý Taala şon kezzep tanıýar. Mıdam dili yalan söylüyor. İki keplede yalan, iki keplede yalan. Şu ağzından fakat yalan çıkayan olsa asmanına Allah'ın yanına, periştelerin yanına ola adam kezzep yazılıyor. Yani yalançı adam diye kadar pervendesi asmalarda şovol qalya diptir. İmam Bukhari, İmam Müslim rivayet ediyor. Hazreti Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma, Hazreti Ömer'in oğlu Hazreti Abdullah adamın adını kan eşdiýäňiz. Beter bir üýtgeşik adammışdyk be. Resulullah aleyhisselami her ýagdaýynda meňdejek bolýan adammışdyk. Resulullah aleyhisselam bir wagtda Hazreti Abdullah ibn Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu bir yerden barýanna, şu barýan ýerinde birden dön akadan gözläpdir. Ýanyna äkiley bir zat boldumyken, näme boldy be beýtdir sen gözledin. Hay bolan zat ýok, onda näme beýtdin? Hay näçe ýyl mundan öňçe eşref-i mahlukat Hazreti Muhammed bilen sallallahu aleyhi ve sellem şu tadan geçip barýatdym. Şonda Resulullah aleyhisselam ýanky men gözleýän ýagdaýym ýalwalakadan bakyp gözlet dipdir. Eýni şimalştak yetdim Resulullah aleyhisselami men zäýni ýakadan baktym dipdir. Sizre yani kıl ýaly Resulullah aleyhisselamyň ýolundan gynşarjakka bolýan Hazreti Ömer'iň takwa salih Abdullah diýen ogly aýtdy. Men Resulullah aleyhisselamdan eşitdim. İza kezibel abdu kezibeten tebaadel meliku minhu mesirete meylin min netni ma jaa bih. Subhanallah. Bir adam ağzından yalan kefi çıkarsa dipdir. Şun Resulullah aleyhisselamdan eşitdim. Bir adam ağzından yalan kefi çıkarsa, şu yalan aysa, yanından perişte bıgadri daşalya, näme dip? Ağzından çıkan yalanın bir iyisi var, bir imenci iyisi var, şon iyisinden kaçakadani perişte başardığından şol adamdan daşa ütýär dipdir. Yalan ağzından çıkan adamın yanından perişte kaçýar näme? Şon iyisi ba şondan kaçýar diýakadan. Hazreti Ömer'in oğlu aýtdy. Ya Hazreti Ömer ibn Hattab, Hazreti Ömer aýtdy. Li ay yad'ani as-sidq wa qallama yad'a ahabbu ilayya min ay yarfa'ani al-kadhib wa qallama yaf'al. Subhanallah. Ay men nipdir Hazreti Ömer, şu dogurçuluk, doguraýdyp men yeri degsem degeýin nipdir. Şu doguraýdakydan yeri degsem degeýin, kiçelsem kiçeleýin. Şu dogurluň üstünden bilen kiçelýänim gawdyr, yalan bilen defa galanymdan nipdir. Dogurluň üstü bilen degmemen dogur bolayın, dogurluň üstünden kiçeleýin. Hey ol Ömer falan ýakadan gürrüň esirle, yalan bilen özüm galdyranymdan şu kiçelenim gawdyr dogurluk bilen nipdir. Hey yalan, Mahtumul Şanyň aýtýan ahyry hiç ýere ýetmez yalanyň. Şeýle selefle mun teleke bilýärmişdik. Musulman dogullu. Bir a'jazy ilmi bir qaw hawasymyz jem bolsun, şu gurrun düşüneýliň. Hudaý Taala Ebu Cehl barada aýtdy, Ebu Cehl la'in barada. Iqra surasyny. Kella la illem yentehi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kâzibetin khâti'ah. Şu Ebu Cehl kella la illem yentehi etýän işinden, sana wurýan yalanlarından, sana berýän izyetlerinden şu Ebu Cehl çekinmese, el çekmese şu etýän işinden Hudaý Taala aýtdy, şoň aň saçyndan, maňlaýynyň defedäki saçyndan tutakadany cehenneme garşyn süýrer Ebu Cehl dipdir. Giň ýeriştaýha. Hudaý Taala Ebu Cehl şu sana berýän iziyetinden çekinmese, aň saçyndan tutakadany Ebu Cehli oda garşyn çekersiye. İzinden aýtdy, nasiyetin kâzibe. Bu aň saç diýäniň, yani maňlaýymyz, pişanymyzyň defedindäki saç kâzibe diýär Hudaý Taala. Yalan aýtýan maňlaýyndan tutakadan çekersiye. Ey subhanallah. Zahir aýanyň gözlesen, ay şu yalan aýtýan Ebu Cehlin özüni çekersiydi da. Emma ilmi jedid bilen näme keşf bolýar? Magzy bölek edilýär. Jayrusiyan magzyň içinde bir bölek bar. Dogry maňlaýyň üstünde bolýar. Jayrusiýany yani adam yalan Allah'ına yalanı magzynyň şu dogry başyndan maňlaýynyň üstünden yalan dörek aýtýar.
Ey subhanallah 1400 yıl mundan önce Hudaý Taala aýdypdy. Şol yalan aýtýan Ebu Cehlin maňlaýyndan ol maňlaýda yalan alýan maňlaýyndan şeker saçyndan diýipdi Hudaý Taala. Inni ilmin pişreft etmekligi bilen magzy taksimbendi edilýär. Taksim bolanda adamyň yalany şu magzynyň dogry ewinden maňlaýynyň defesinden çykyp gaýtdy. Adam Allah'ın Jairus diyen ştaýyndan faal walaqdany magzynyň ewiş maňlaýynyň defesi Hudaý Taala da 1400 ýyl mundan önce ol maňlaýyky yalan şotadan çykýar diýär Hudaý Taala. Bir de bir Qur'an-ı Kerim'in mucizesi subhanallah. İlmin pişreft bolmaklygy bilen yalan yani adamyň magzynyň çykýar. Ebu Cehlin yalan alýan magzynyň maňlaýyndan çekerdi Hudaý Taala. Behar hal yalan şeriatde dinimizde üstünde şeyli seleflerden Resulullah aleyhisselam'dan kensi zira sözler var. Emme şunu mevzu degime kamil olsun yaş dostlar. Yalanın ken no'lar vardır ha. Yalan sözde bolýa, yalan af'allarda bolýa, ya yalan niyetlerde da bolýa diýip kitaplarda. Sözlemizde yalan niýilýäni ol bir belli zatda, bir bolmadyk zada bollu diye, ya bir yalandan bir zady aýtýa, bolmadyk zatdan habar berýär, birini belli. Emma şu dil bilen aýdylýan inki yalanlaň uluragy, günäsiniň kärrägi, hatda many olakon günälerden salalýar, ol Hudaýa we Hudaýyň peýgamberine yalan kefi iftiran nisbet bermek. Nauzu billah. Hudaý Taala aýtýar: "Wa men azlamu mimmen iftara alallahi keziba." Kim ol adamdan zalimlakdyr, Hudaýa nisbet berýär yalan diýär. Ay Hudaý da Qur'anda şeýle aýdypdyr diýär, nauzu billah. Ya peýgamber da aýtýar diýär, nauzu billah. Şi Hudaýa we peýgamberine bir nisbet berýär yalany. Aýtmadyk zadyny ay Hudaý da aýdypdyr diýär. Nauzu billah, şun dikkat edilmeli zat. Inki günäliň yalanlaň inki ola qorragy şi diýakadan aýdylýar. Ýa-da ay aglap ken ýaşul zinanalar da bolýar. Muny faqat bir yamallama qalatda ha bir zemme bir teleki ahlakla bir sefatli bir biderek sefatlar aýyrmalyakadan aýdylýar. Agzyndan çykarýar, ay o zat işgali ýokdur diýilýär. Meselem bir haram zady. Ay halik davr nejaset degen bolsa işgali ýokdur ony. Üstüne bir azyjyk bir gumjaga sepseň ol pek bolýandyr, namazlyk pek bolýandyr. Ya şuňa meňdeş bir zatlar iki tahassusy ilmde ýok, şeriatda ýok. Şu zatly adamy olakon günäkärçilik eltýändir. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýtýar: "Wa la taqulu lima tasifu alsinatukumul kezib, hada halal we hada haram." Hiç diliniz aýtýan zady, dilinizden çykýan zady özüňiz aýtmaň diýär Hudaý Taala. Bir halaldir, bir de haramdyr diýäkdan keplemäň. Şu iftira bolýar, ýani Hudaýa yalan nisbet bermek bolýar. Ýaşy zady ay peýgamber da aýdypdyr, nauzu billah. Peýgamber da aýdypdyr diýäkdan adam duran ýerine bir zat aýdyp görmek edepden nädir ha? İmam Malik mezhep başlaň biri, Maliki mezhepleň başy. Hadis nakletjek bolanna muhaddisleň biri. Hadis nakletjek bolan wagtynda ýöne Resulullah aleyhisselam şeýle aýtýarmyşdyk diýip aýaw üstüne barýan ýerine aýtmaýarmyşdyk. Bir hadis sorasa Resulullah aleyhisselamyň mübarek sözüne edep bilen aýtmalylar diýip dähret qilýarmyşdyk. Jaýylja libasyny gaw geyip murattap bolaqdan düşegine oturýarmyşdyk. Edep bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle aýtýar diýäkini edep bilen aýtýarmyşdyk. O da aňyrsyna ýetäkadan aýtýarmyşdyk. Senedi bilen aýtýarmyşdyk. Ay peýgamber de şeýle aýdypdyr diýäkdan nauzu billah. Bi iftirala adam olakon günä gelýändir. Musulman da golla Resulullah aleyhisselam aýtýar: "Men kezebe aleyye mutaammiden felyetebawwa maq'adahu minen nar." Nauzu billah. Haýsy bir adam maňa yalandan bir kefi nisbet berse, şunu Muhammed peýgamber aýtdy diýse, men aýtmadyk zadym aýdasa, jaýyn otdan teýýarla bersin dipdir. Adam şu aýtýan zadyna inki iftiralan yalanlan ulusy Hudaýa we peýgamberine bir zady nisbet berip Hudaý aýdypdyr, peýgamber aýdypdyr. İbn Mesud diýen sahaba Resulullah aleyhisselamyň ýanyna nagat hadisler naql edýän sahaba
bir wagtda bir hadis soralanna innam sandıryamışdyk. Ey men şeýle işdim inşallah şeýle aýtdy Rasulullah aleyhisselam inşallah men şeýle dogry işdenlerini ýakadan şeýle aýtýarmışdyk. Näme birden ýalňyş işden bolama aýny ýakadan. Hadis nagletjek bolanna. Men şeýrek işdim şeýledir şu hawa inşallah men şeýrek işdim diýakadan ihtiýat bilen aýtýarmışdyk. Adam bir dikkat etmeli zatdyr. Ýa-da musulmanlara yalan aýtmak. O näme? Şahadeti zur. Yani yalandan şahit bolmak. Adam görmedik zadyna, işitmedik zadyna. Ya bir azajyk bir dünýäsini galdyrjak diýipdir bir tarap. Ya bir azajyk öz menfaati vardır, ya husumeti şahsiyeti vardır. İki nefer däwaly bolup ýören bolsa, men barmaly bolsa bararyn. Men şahit bolaryn. Bir garazy we aňy tarapdan şuna şahadeti zur diýe kitapda, şeriatda şahadeti zur Resulullah aleyhissalatu vesselam şin kebirelerden sanaptır. Bir wagtda Resulullah aleyhissalamdan soralýa da kebair yani ulu günäle näme diýip soralypdyr. Resulullah aleyhissalam el işraku billah Hudaýa şerik getirmek nauzu billah. Hudaýa gapdalyny ýene bir Hudaý sabit etmek diýipdir. Bir ikilenjisi enataň ınjytmaklyk bir de olakon günälerden niye? Üçüncüsü bir adamı nahak yerden öldürmek bir de olu günahlerden niptir Resulullah aleyhisselam. Dördüncüsü näme? Bilmedik zadına, işitmedik zadına yalandan şahit bolýa, şulan günahı desseňdir diptir. Adam öldürmek ýaly, Hudaýa şerik getirmek ýaly şula bilen bile sanapdy. Adam yalandan bir bilmeýän zadına şahit bolmaklyk bu adamın öz ahiretini tebah etýän zatlardandır. Bir de müminliň ziýanyna bolýan bir şahadet adam agyndan yalan çykarmaklyk. Hazreti Bohlul'un adyny kän eşitýäňiz? Bohlul däli diýilýär, hem däli hem weli o. Hudaý Taalaň ewliýalary 4 form bolýar diýär. Biri alemde bilýär şoň welidigini, şol adamyň özü de bilýär welidigini. Ewünçäkisi alemde bilýär, her bir adam bilýär şo falany, gawa adam, weli adam özü bilýär welidigini. Emma ikinji bir weli alem bilýär şoň welidigini, her bir adam bilýär şol bir ewliýa adam diýip. Emma şol adamyň özü habary ýok özüniň ewliýadygyndan. Üçüncüsi özü bilýär welidigini, emma hiç bir adamla men bilmeýäm Hudaýyň dostlugyny. Dördüncüsi özü de bilmeýär welidigini, adamla da bilmeýär. Adamlaryň arasynda gomnam tanylmaýardy. Hazreti Bohlul Hudaý Taalaň ewliýalaryndanmyşdyk. Bir Harun Reşid muny da ýanyna saklaýar. Özüňiz kitaplarda da okuýsaňyz, gurrungy neşseňiz Harun Reşidin ýanyna bolýarmyşdyk. Hazreti Bohlul Harun Reşid muny ýanyndan kawmeýär. Ýogsa bir az kepler de aýtýan bolmaly. Her bir gurrungynyň ýerinde Harun Reşid aglatýan bolmaly. Emma Harun Reşid muny aýtýan zatlaryndan ders alýarmyş, akylly adamyş. Ey bu näme dersa? Bir adam her zady tercih özüň bilen, yani bir adam bir kepleri aýtýar. Hazreti Bohlul ýaly bir kepleri tikelli bolsa da içinden gülü berýärmişdi Harun Reşid. Bohlulun aýtýarlar tiken ýaly gurrun bolsa da emma hak bolansaň muny Harun Reşid tikelleň arasyndan gülü tercih berýärmişdi. Adam özümizde galýandyr ha. Bäzi gurrunlardan ay sen şu tikeniň arasyndan hak gurrunyň arasyndan gülü de saýlap başarýan, ýok, gülleň arasyndan tikenni görüp başarýar adam. Gül ýaly gurrunlar aýdylýar, içinden tikenni görakadan irat edip başarýar adam. Harun Reşid ol tiken ýaly kepleriniň arasyndan Bohlulun gülü görýärmişdik, ders alýarmışdyk. Bir wagtda Bohlul ewliýa adamda Harun Reşidin hayatyna çykakydany eline bir esasy bilen taýagy bilen bir zat syzyp duran, bir zat çekýän bolmaly. Ama Harun Reşid gelipdir, näme çekýän? Ay öýü çekýän diýipdir. Satjak şu öýde diýipdir. Ama Harun Reşid gulakydan men alanna boljakmy sen etýän işiň näme diýipdir. Ol Bohlul aýdypdyr, ay maňa meňeş däliň bir tapylar alanna bolar diýipdir. Defeden Harun Reşidin zinanasy Zubeyde Hatun gözläp durmuşdyk. Min ewliýadyň bir hikmet bir zat etmejegini bilakadany etek düşüpdir. Ey Bohlul diýipdir. Öýüň näçe satjak? Onda bir dinar satjak diýipdir. Men alýan ýakydan bir dinar berýe. Bohluluň öýü menki bol, o da nesip etsin saňa diýakydan gitýär. Harun Reşid
bohlulu dälliýetdik ýene bir gapdalyndan artdy da myň diýipdir. Ýene bir myň gapdalyndan artdy da iki bollala diýe giýje ýatýa Harun Reşid diýişinde cennet kökedilýär. Cennetin içinde bir awodan gasr wa, awodan öý wa, awodan jaý wa. Harun Reşid şoňa giýirjek bolýar, sakla senki däbi diýilýär. Ve o bohlullanally biz obeydenki diýilýär. Ve o bohlullanally biz obeydenki diýe. Harun Reşid erti turýa, ey subhanallah. Hiç kime aýtmaýa diýişini. Bohlulu örtdir, ýene de çyzyk çekakadan bir öý naqş etip duran bolmaly. Harun Reşid barýa, ey bohlul, buň öýüň men aljak ka diýe. O da bolýar, saňa bereýin. Näçe diýäň myň gymmatyny? 50.000 dinar diýipdir bohlul. Hey, näetdiň muny? Düýün 1 dinara berdiň. 50.000 dinar men şu gasr içindäki hemme bar ýokladym getirsem de 50.000 dinar boljak ki hewere bahaýtdyň. Ondan men bahaýtmaly bolýar diýipdir bohlul. Ewliýadyň belletipdir. Düýün alan bolsaň görmän alýatdyň. Buň gelliň görüp aljak bolýan. Cennetdäkiň arzeşken sen hemme zadyň berersiň diýipdir. Buň görüp aljak bolýan diýakadany Harun Reşid şeýle aýtdyr. Ewliýa adammışdyk. Buň senini görüp aljak bolýan gymmaty galýa, cennet gymmat bilen dipdir. Be her hal bohlul bir wagtda şu şahadeti zur yalandan şahit bolmaklyk barady da. Bohlul bir wagtda Harun Reşidin gasryna girakadan Harun Reşidin taxtyna barakadan oturupdyr. Ey padişaň oturan ýerine binätdi diýakadan serwale gelýär, bir sewupdyr, biri muny wurupdyr. Hazreti Bohlul kenara çekilakadan ağlap duranna, aňyrdan Harun Reşid gelipdir. Binäme ýagdaý? Onda bir jaýda oturdy, sen taxtynda oturdy. O ham wurully diýipdirler. Harun Reşid Bohlula edipdir. Ay gynanyp durma, sen edenişiň ýalňyşmyşdykda. Sen oturmaly jaýyňda oturup dursyň da. Ay Harun diýipdir, men özümden şirim ağlamak, men saňa ağlaýan diýipdir. Ha, maňa ne ağlaýan? 2 daýyga oturdum, şeýle sewildim, wurulum diýipdir, nahak ýere oturdum. Sen özüňe ağla, men saňa ağlaýan diýipdir. Sen giýje günnüsiň üstüne otyň, sen halyň näme bolmaly diýipdir. Men 2 daýyga oturumda şeýle wurulum, sewildim. Sen giýje günnüs otyň, sen halyň näme bolmaly diýipdir. Adam nir tarafa şahit bolýar. Näme zat agzyndan çykarýar. Haýyr tarafy öňü seçipdi, musulman adam gorkmalydyr. Emme Musayleme şu yalanlığı bilen, kezzapligi bilen devam berýär. Musayleme öz hedefini devam berýär. Hatta Resulullah aleyhissalatu vesselam dünýeden vefat edenden soňram da Musayleme adamlaryny beterrek ýyzyna çekip başlapdyr. 40.000 bir rawaýatda da 60.000 adamy ýyzyna çekýär. Kän adamlar da muňa täsir edip, ýani özümizden bir, öz taýfamyzdan bir bize nisbeti wa diýakadan nada ýyzyna düşýärmişdikle da bir wagtda aýdypdyrlar muňa, sen ýalançydyňa bilýäs diýipdirler, ýani gelýän adamlar. Sen ýalançydyňa bilýäs, Muhammediň de hak peýgamberdiňi bilýäs ey Musayleme. Emme öz ýalançymyz halkyň dogurçysyndan bize gawrak diýakadan sen ýyzyna düşýärse diýipdirler. Öz ýalançymyz halkyň dogurçysyndan bize gawrak diýakadan sen ýyzyna düşýärse diýakadany şeýle aýdyp 40.000 neferi Musayleme'ye kezzap ýyzyna düşüripdir. Emme 11-nji ýyl Hazreti Ebu Bekr Siddiq 11-nji ýylyň ahyrynda Musayleme goşuny berýär. Hazreti Ikrame Ebu Cehlin oğlu Ikramani Şurahbil diýen sahabany başga bir goşun bilen berýär. Hazreti Ikrame bilen Şurahbil Musayleme barýar, emme bilen mugabilini şekest diýerler. Musulmanlar hit bolýar, Musayleme güýçli bolýar, bilen öwünde durýar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq bu habary eşitende Tolayhan başyna giden Hazreti Halid ibn Walid'e naman ýazypdyr. Sen Ikramäge garşyn Ebu Cehlin oğlu, muny aýtýas Ebu Cehlin oğlu ýakydany Hazreti Ikrame naga ders wa Hudaý Taala hidayet Allah'ın eline de ýaş dostlar, musulman dogullar, jawan dostlar. Ey bir adam o da falani da on atasdan ezra adam. Asıl şun diýmeýliň. Hidayet yürekli Allah'ın eline. Ey on enesan ezray. Şun diýmeýliň. Hidayet Allah'ın eline ha. Firavunun oğuzağından Hazreti Asiye mu'mine olaqadan Allah'a iman getirýän bol Hudaýyň dostu olaqadan Hazreti Asiye imanly olaqadan Firavunun oğuzağından mu'min olaqadan çykýar.
Ebu Cehl dini darga deyinip duran Resulullah Aleyhisselam'ın şu ummatına Firavun şu ummat dip tanılya. Yani şu ummatın Firavunu olan Ebu Cehl'in oğlu Hazreti Ekrem'in yüreğini Ebu Cehl'in içerisinden Huday Teala Hazreti Ekremeler de öğretyenler ha. Ay falanın da atasını gurrun detip görmesene. Ya o da gavul pem, on da atası enesi nezir adam. O da nezir hana vadas va. Yürek Allah'ın elinde. Huday Teala yürekleri hidayet edecek bolsa Ebu Cehl'in oğluna da Resulullah Aleyhisselam'ı sahabe etiyeni dinden sırayım. Atası dine ayıracak bolya, bir dini kaldıracak bolya. Koşun çekip ya, Musayleme-i Kezzab'a karşın. Ama Hazreti Ekrem'e bu taada yengilye. Hazreti Halid ibn Velid'e Hazreti Ebu Bekir Siddiq nama yazıya. Çakkallap ol doğallığına karşın, Ekrem'e karşın, Şurahbil'e karşın koşullun bilen uğra diye. Çakkan özünde evlenme diye. Namasını ne yazdır Hazreti Ebu Bekir Siddiq? Ey Halid ibn Velid, sana Tolayhan başına gelen zatları gelli havari beter begenlik. Huday Teala seni önküden ne beter muzaffer etsin. Huday Teala seni piruz etsin. Men şu buyruğum sana deyiptir. Elindeki servarlı bilen, yumşaklık bilen, refk bilen berhord edersin. Ey Halid ibn Velid, eyni bir ata yal walakadan olan başlarında durarsın. İnni elindeki fermanındaki koşun servarlı bilen Musayleme karşın uğra. Musayleme karşın baranda Musaylemen fitnesinden emin kalmarsın. Ol beter bir fitnegar adam, ol beter bir şer adam. Sağında bir adam koyarsın, solunda bir adam koyarsın. Hatta jenge minjek atından süreyimde bir ınınyan adam tavsırıp feyiz edip başına koyarsın. Musaylemen adamlar arağında giyramasın deyip Hazreti Ebu Bekir Siddiq şeyle namani iyi veriye. Özüňde baranda yeten wagtynda muhacir sahabalardan, ensar sahabalardan öz kim bolduklaryny tanıtdyrarsyň diýipdir. Musayleme bir ok atsa senne bir ok atarsın. Bir neyze atsa bir neyze atarsın. Kılıç çıkarsa senne kılıç çıkararsyň. Men buyruğumdan ters gidama, men näme destur veren bolsam şo bilen bolarsyň. Ey Halid diýakydan vesselamu aleyk diýip namasyny Hazreti Ebu Bekir Siddiq soňlaýar. Hazreti Halid ibn Velid naman okuyan wagtynda sem'un ve ta'a. Eşittikten baş üstüne itaat et diýipdir Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Eşittikten baş üstüne itaat et diýýärdi. Hazreti Halid ibn Velid Musayleme karşın koşunna laqadan gitdi. Emme forsatimiz boljak ki Hazreti Halid bilen Musaylemen içinde mümkin dersle ve kan gurrungle ve Hazreti Halid ibn Velid Musayleme karşın leşkerleri bilen gitdi. Emme ştada bir almal dersimiz Müslüman da Allah forsatimizi bir dersi bilen tökedip qıssan edamasını Hazreti Halid'in bariyani gelecek jeleselerde aydars. Dinnan sireyim naga zahmetli çekilipdir ey yaş dostlar. İslami yerin yüzüne zahir edecek bolakadan sahabalı bir yerde durmanırlar. Koşun çekip, leşker çekip, nagat canlı verilipdir. Nagat kıyınçılıklı bilen İslam zahir edilipdir. Ey yaş dostlar, tükaninde namaz okuyacak bolyan, utanyan. İslam basırgılı olmalıdır ha. İman kalpte basırgıllı bizim. İman her birimizin kalbimizde basırgıllı. İmme İslam bizim zahirimizde yüze çıkargıllı. İslam'ın özü zahir olmalıdır ha. Hemin biz emelimiz bilen, ahlakımız bilen, etyen Hudaya bendegimiz bilen. Ay degme senne sofu olpiyon mu diysille. Tükaninde İslam'ın alametin zahir et ey yaş dostum. Bikar wagtynda Allah goý Qur'an-ı Kerim ýanynda. Bikar bolanda forsat edende müşterin gelmeýän wagtynda okuy Qur'an-ı Kerim'i. Elinde mıdan bir tesbih bolsun. İslam'ı zahir edeyli. Namaz okuyacak bolanda ay halk görmeýän ýerinde yok. İslam'ı zahir etmeli. İslam'ın öz zahir bolmaly. Batyly ýüze çykarýarly näme diýip İslam biz batyrjak bolýas? İman batyrgyly ýüregimizde. Emme musulmançylygymyz zahir bolmaly. Tükaninde bol, işinde bol, bazarında bol, her yerde bol. Degme diýsille sana. Sen ne şey diýip ýöňme? İslam batyrgyl olmaly. İslamyň ýüzüne gezýärlerde sahtylar boyun almaly. Ey dost, sen şu evimdäki eşitip duran her ýurtda, başga ýurtda eşitip durýansyny musulmançylygdan utanma, İslamyň galdyr. İslamyny galdyrsaň Allah da seni galdyrar.
İslam ahlagymyz bilen galdyraýlyň, emelimiz bilen galdyraýlyň, raftarymyz bilen galdyraýlyň, musulmanyň çağasygyny belli deýliň. Biz Muhammed peýgamberiň ummatdygyny belli deýliň. Biz Resulullah'ın şu zamanada serwazı bolup ýönümiz belli deýliň. Degime çekmeýärle çekmesin. Degime ýaryljakla ýarylsyn. Sen iftihar et, sen musulman bolup Resulullah aleyhisselam'ın muhabbeti yüreğinde ba, Kur'an'ı sen imamın bolup sana baş bolup durallygyny iftihar edip İslam basyrgyl bolmaly, İslam yüze çykmaly. Ve kelimetullahi hiyel ulya. Allah'ın kelimesi hemişe defede bolmaly. Biz utanmaýlyň, namaz okuyjak bolsaň, Kur'an okuyjak bolsaň, Kur'an öwrenmäne barjak bolsaň, bazarda bol, tükände bol, ýanynda tesbiň bolsun. Öz musulmançylygyny ýüze çykar, muňa riýa diýilmeýär. Muňa sen dostuňa kök edip, ony ýagşy ameli heweslendirmek diýilýär. İslam basyrgyl bolmasyn. Her bir adam elinden gelýän ýoly bilen İslamy hyzmat etmeli. Bir maly bilen, bir jany bilen sahabalar janlaryň mallaryny feda etdirler. Biz şu zamanada bizim vazifemiz ýokmy? Şu sahabalar ýal döremellämi? Şu sahabalar ýal şu mahal biz bolaylyň, İslam zahir edeýliň. Hazreti Ebu Dahdah diýen ensar bir Medineli sahaba barmışdyk. Bular nagad Resulullah aleyhisselam'ın sözüne, Resulullah aleyhisselam'ın ýoluna, Resulullah'dan sıram bular can mallaryny feda edipdirler. Hazreti Ebu Dahdah Medineli bir sahaba. Muň içindäki dersleri görseňiň, ýaş dostlar. Hazreti Ebu Dahdah bir wagt Resulullah aleyhisselam bilen jemiň arasynda oturanmışdyk. Bir yetim oglan giyir gaýdypdyr. Ya Resulullah, men ýolum bir dogry ýolumyň üstüne bir hurma bağı, bir nahl bağı düşüpdi ya Resulullah. Men şu goňşyma hemsaýama şeýle jan çekdim, şonu maňa ber diýdim, etmedi ya Resulullah. Şo maňa berse men ýolum gönelýär. Diýip bir yetim oglan Resulullah aleyhisselam'yň ýanyna gelýär. Resulullah aleyhisselam çağırın şonu diýipdir. Ebu Lubabe diýen o da sahabamışdyk. Ebu Lubabe'ni çağırın diýipdir. Ey Ebu Lubabe, bir däne nahlyny bir yetim oglan gelipdi, sen maňa berjekkämi? Resulullah aleyhisselam'yň öwünde durup, "Yo ya Resulullah, men ozrsleýän boljakka" diýipdir. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr: "Ey Ebu Lubabe, şu yetim oglan gelli, sen şoňa ýöne bermesen gıymaty bilen sataga" diýipdir. "Ya Resulullah, ozrsleýän boljakka" diýipdir. Resulullah aleyhisselam ol yetim oğlanın yalvarıp gelişini görensen yen aýdypdyr: "Ey Ebu Lubabe, ýöne bermedin, gıymatyna satmadın. Şu bir däne hurma bagyny cennetde bir hurma bagy bilen çalyşsaň, ne dersiň, berjekkämi?" diýipdir. Ol Ebu Lubabe boljakka ya Resulullah diýipdir. "Cennetden bir hurma bagy bereýin" diýipdir Resulullah aleyhisselam. Boljakka diýipdir. Hazreti Ebu Dahdah diýen sahaba, Medineli sahaba otynmışdyk. "Ya Resulullah, men alsam şonu, men bersem maňa cennetde şo hurma bagy bolarmy ya Resulullah" diýipdir. Resulullah aleyhisselam "Sen alsaň senki bolar" diýipdir. Hazreti Ebu Dahdah ol Ebu Lubabe'ge wakakydan şol ýeki hurmany bermän nurana aýdypdyr. "Men hurma baglam, men nahlestallam bilýäňdäm sen" diýipdir. "Senkin kim bilmejek? Medineň içinde inki gawy ýerde senki" diýipdir. "Guýy içindäki guýy gawsy, 600 düýüpli hurma baglan kim bilmejek" diýipdir. Hazreti Ebu Dahdah aýdypdyr: "Şol birçe däne hurma bagyny, şol yetimiň ýolundaky galyp durany senden Resulullah aleyhisselam diledi. Men şol 600 diýip nahlamy içindäki guýlary bilen sana berýän maňa birçe diýip hurmaň maňa berjekmi" diýipdir. Ola aýdypdyr: "Bereýin" diýipdir. "Binagat gowmamyla, bereýin" diýipdir. "Ya Resulullah, sen şahit bol, tamamy bar malymy 600 diýip nahl hurma bagymy men Ebu Lubabe'ge berdim, bir diýip hurmany mundan aldym. Ya Resulullah, men sana berdim" şun diýipdir. "Tamamy malyn feda edäkydany ya Resulullah, men neşin sana berýän" diýip Resulullah aleyhisselamy berýär. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Ey subhanallah, kem min izqin muallaqin fil cenne libnil kem min izqin muallaqin fil cenne li Ebi Dahdah" diýipdir Resulullah aleyhisselam. Ey subhanallah, nagadar ha cennetde hurma baglava diýipdir. Nagadar ha cennetde hurma baglava
yükü ağır bolup hurmalar ağıl bolakadan başaşak sallanıp dulla cennetdäki şol miweler ağır bolup duran hurma bag şıbır däne Ebu Dahdahyň nahlinin beraberinde Hudaý Taala cennetde kän hurma baglar o da yükler ağır bolup duran sallanıp duran başlar etek bolup duran hurma baglar Hudaý Taala bir nahlinin mugabeline Ebu Dahdahy berdi dip cennetde teýýarlap goýdy dip Rasulullah aleyhisselam aýdypdyr. Ey subhanallah bar zadyn beripdir ha. Nagadar ha cennetde hurma bagla va başlar yüklü bolup etek sallanıp dulla bir däne hurma bagyň mugabeline Hudaý Taala Ebu Dahdahdan sirim teýýarlap goýdy diýip Rasulullah aleyhisselam aýtdy. Bir Rasulullah aleyhisselam hoş etjek bolakydany bula tamam zadyndan geçip dulla. Ey mahtumul işan näme diýe? Ya yaratgan ýoluna nanyňny berseň az heniz. Ya yaratgan ýoluna nanyňny berseň az heniz. Ten berehni oturup donuňny berseň az heniz. Rengi sorhun soldurup qanyňny berseň az heniz. Hak edip mahtum bolup janyňny berseň az heniz. Allahdan sirimsi janyň berseň de häzir az. Ne için? Cenany islen janyn unutmak gerek diye mahtumun insan. Ay cenneti isleseň janyňdan geçmeli bolarsyň. Sen cenneti isleseň, Resulullah'ın muhabbetini isleseň, ay iki nefer maňa bir zat diýýärdiýäkidan onu eşitmeli bolarsyň. Allah'ın ýoluna gezjek bolsaň, İslamy zahir et. Hiç sen cenneti isleseň, azı kıyınçılıklar çekmeli bolarsyň. Hazreti Ebu Dahdah zinanasyna barıpdyr. Tamam zatlar ýygnan, men muny muamele etdim diýipdir. Zinanasy kim bilen muamele etdiň? Men Allah bilen muamele etdim. Allah'a qarz verdim muny diýipdir. Zinanasy nagat imanly zinanamışdyk. Hey sen utup dursun, sen gaw muamele etip dursun, nesip etsin sana diýipdir. Oglanjyklary bilen ýygnanakydan daşary çykyp gaýtýarlar. Subhanallah, iman diýerler şuna. Sahabalar Resulullah aleyhisselam'dan sirim, Resulullah aleyhisselam'ın ýolundan sirim. Her yerden goşun çekilakydany Hazreti Halid ibn Velid de goşulary bilen musaylamak geljek. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala din dünýämizi awatlykdan aýyrmasyn. Ötellen ruhsat bolar ýaly içerde, daşarda, dewerekde, başga ýurtlarda biz bilen bile wagtyň deslabyndan oturup kulak asýarlar. Hudaý tebarek we taala olaň da ötelleriniň ruhlaryny şad eder ýaly bir elhem 3 ihlas okuýakydany barsyna doga edersin inşallah. Okuýberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.